Şuun, paytahtymyzda Senagatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň sergisi we massagady ödüşine başlady. Olar ýurdumyzyň hususy telekeçileriniň 26 000 ogolaýyny birleşdirýän, bu ýyry düzümiň dördülen gününe başlanýar. Sergiň marşyny hormat prezidentimiň oňa gatnaşjylary iýeren gutly okuldy. Biz geljekde de kiçi, orta we ýeri telekeçilik ösdürmäge ileri tutulýan ugurlaryň bir hökmüne garap, bu ugurda döwlet tarapyndan gollaw berilmegini dowam etdirer. Dürli podoklarda telekeçilik mümkinçiliklerini giýinden peýdalanmak bilen raýatlaryň telekeçilik başlangyçlaryny gollap, maýa goýum işçiligini höwetlendirer diýilip, milli liderimiň gutlugyny aýdylýar. Ol açılış tabardan hökümet agdalary, meclisiň ýolbaşçylary we deputatlary, ministrlikleriň we podoklaryn dolandyrş edarlaryň, jemgyýetçilik guramalarynyň hemde habar berişdirýärleriň wekilleri tarapyndan ol ünsülen diňlenildi. Çäreň dowamyny aýdym saly çykyşlary giň orun berildi. Türkmenistany telekeçilik ulgamyny kemme taraplaryn ösdürmek, döwrwa badyr usullaryny giňden ornaşdyrmak hatabyna onuň ornuny giňeltmek, hormat prezidentimiň alyp barýan durmuş ykdysady siýasatynyň esasy urlarynyň biridir. Döwlet başlarymyzyň ykdysady strategiýasyna laýyklykdy, milli ykdysadyýetimizi senagatlaşdyrmakdy, hemde dünýä bazaryna bätişik okuyuply önümler öndürmekde telekeçilige aýratyn orun berilýär. Döwlet başlarymyzyň belleşi ýaly bu dawarly çäýlerin geçirilmegi Türkmenistan parahatçylygyny öňeşmek watan ýylyna aýratyn mazmuny bolýar. Çünki berkarar döwletimiziň garaşlygynyň 30 ýyllygynyň giňden bayram edilýän ýylyna uralýan sergi, hususy telekeçilik ösdürmäge gönükdirilen siýasatyň üstünlükli amala aşyrylýanyny, ýurdumyzyň telekeçilerine berilýän döwlet gollawlarynyň öz miwelerini berýändigine şaýatlyk edýär. Sewda Senat Edarasynyň sergiler merkezine diňe gazanlan üstünlüklerde ise milli ykdysadyýetimiziň ähli pudoklaryny diýen ýaly işçiligini görkezýän işewur düzümleriň uly mümkinçilikleri bilen tanışdyryldy. Şunu öňde barjy teknologiýalar üns berilip, olaryň üstü bilen daşary ýurtlardan getirilýän hemde eksport uğurlu önümleriň önümçiligi boýunça wezipeler çödülýär. Bu ýerde öz diýwarlyklaryny sergi gatnaşjylaryň 200 golaýy, şol sanyny paýtatymyzda hemde welaýatlarda 20 çöwrli döwlet atlamalaryny amala aşyrýan Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň düzümleri, Rysgal Paýdarlar Täjirçilik banky, iri kärhanlar we hojalyk jemgyýetleri görkezýärler. Yeri gelen aýsak ýurdumyzyň önüm öndürjileriniň diýwarlyklaryny bedemekde hemde öndürýän durly harytlaryny Türkmenistan parahatçylygyny öňeşmek watan ýylip ýyladylan ýylyna nyşany şu ýyl bellenlýän şaly finileriň edid watanymyzyň garaşlygynyň 30 ýyllygyny hemde Aşgabatyň 140 ýyllygynyň nyşanlary giňden ulanýar. O Senat toplumunda we azyk gaýtadan işleýän senagaty ýöretirleşdirilen Türkmenistanyň Senagatçylary we Telekeçiler Birleşmesiniň agdalarynyň alyp barýan işleri fergide giňden beýan edilýär. Bu ulgamyň kärhanlary ýurdumyzyň azyk bolşulygyny berkitmekde münasip goşunt goşýarlar. Häzir telekeçiler et, süýt önümleriniň şagalar iýmitiniň gök we miwe şireleriniň, şireli suwlaryň, maýoneziň, doňdurmanyň, gaplanan önümleriň, balyk önümleriniň, süýjü kökeleriň durly görnüşlerini öndürýärler. O wagtjylyk önümlerini öndürjiler bakçy gök we miwe şol sanyny ýurdumyz üçin adaty bolmadyk önümleriň öndürilişini artdyrýarlar. Telekeçiler innowasion önümçilik öğretmekde uly tejribe toplaýarlar. Miweli ülke husus kärhanasy miwe gök önümleri öndürip, olardan durly içkiler taýýarlamyň innowasion taslamasyny ködürleýär. Önümler saklamak boýunça desgalaryň gurulmagy miweli ülke kärhanasynyň esasy ugur bolup durýar. Döwrwap önümçilikleriň uly toplumyny döretmek bu kärhananyň geljekki makfatnamalarynyň esasyndy diýär. Hormat prezidentimiň degişli orada öňde goýan wezipelerini çözmekde, häzirki wagtda yer almasyny öndürmek boýunça ilmi esaslary, innowasion tehnologiýalary laýyklykda ören netijeli işler alınıp barýar. Bu işleri döwrwap käsitleriň mahsus bolmagy aýratyn belläliklidir. Öz ýerurluklar üçin miweli ülke ilkinji nowatda yer almasynyň ýokary hasyl berýän tohumyny taýýarlamaklygy meýilleşdirýär. Ýewropanyň öňde barjy döwletleriniň tejribeleri öwrenilip, yer almasyny öndürmek gözüňe tutulýar. Öňde goýulan belent maksatlary amala aşyrmak üçin häzirki zamanyň öňde barjy barlyk hany merkezi işe ýerdiler. Bu orada daşary ýurtly hyzmatdaşlar bilen degişli işleriň alınıp barylmagy keskitdenen wezipeleriň çözülmegine ýardym eder. Bol hasylyň ödeni bolan tohumlary ilmi esaslarda öndürjek merkez telekeçilik ulgamyny ilkinji bolar. Munyň özi yer almasyny öndürmek boýunça milli ulgamyň kemali gelmegini üçinidir. Gözüňde tutulýan işleriň halkalayyn düzümi ekiljek ýerler taýýarlamagam öz üçin alýar. Miweli ülke husus kärhanasynyň geljekini nazarlaýan ähli taraplar üçin bekwitli işi öz bolşuny nusgalykdyr. Türkmen telekeçileri täze suwarymly ýerleri özleşdirmeň, şol ýerlerde owa hujulyk ekinlerini goşmaçy ekmeň, miweli baglar hemde üzüm nahallaryny ekmeň, ýelejişhany hujulyklarynyň meýdany giňetmeň hasabyna azyk önümleriniň öndürişini artdyrmak ugruna uly tagalalar edýärler.
Munyň öz içerki bazar önümler bilen doldurmagy hem de eksport amallaryny artdyrmaga mümkinçilik berýär. Hususi owy hojalyk önümi öndürjüleri umum meýdany 356 hektardan gowrak bolan ýylajyşgany hojalyklarynyň 100den gowragyny gurdular. Hojalyklar döwürwap ýokary tehnologiýaly injamlary hem de ekinleri ýyda getmeň innowasion usullaryny peýdalanmak bilen tutuş ýylyň dowamyny göw-gönüm ýetişdirýärler. Ferga atnaşlaryň kataryna iri owy hojalyk kärhanlary, döwürwap ýylajyşgany hojalyklary, gurşçylyk, mallarçylyk we balykçylyk, göýök bakça önümler we meweler gaýtydan işleýän önümçilik toplumlar bar. Şolaryň kataryna Nurly Meýdan daýhan birleşigi ýurdumyzda ilkinji gedek inkubasiýa gurşçylygy boýunça taslamany durmuşa geçirdi. Bu taslama broiler towuk etini we ýumurtkany senagat önümçiligini çykarmaga mümkinçilik berip, häzirki zaman gurşçylyk toplumynda ulanýan tehnologiýany peýdalanmaga kömek edýär. Bu hojalyk Balkan welaýatynyň bereket etrawyna odal ýurdumynyň çäklerinden daşarda satyn alýan mallar üçin iýimleriň önümçiligini özleşdirýär. Balygy köpeltmek we gaýtydan işleýän hojalyk jemgyýetleri we beýlekler azyk önümleriniň durly görnüşlerini öndürmekde we öňde barjy dünýä tejribesini ulanmaň miwelerini görkezýärler. Her ýyl geçirilýän serge Türkmenistanyň senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň ähli agdalary üçin möhüm hasawat şäheretine gabatlanyp, täze önümleriň tanışdyryş dawrasy geçirildi. Şeýlede bu ýerde çörek we çörek önümleriniň bayramçylyk görnüşini bediren görnüşler görkezildi. Parahat husus kärhanasynyň diwarlygyny yerli çyg malyň esasyny öndürilýän, emeli goşunlar bolmadyk çağılar imitiniň, durly gök we mewe pürefiniň durly görnüşlerini görmek bolýar. Olar önümüň hiliniň we howpsuzlygynyň kepili bolup durýar. Kärhananyň diwarlygyna ýurdumyzda giňden tanalýan hemde eksport uğurly önümler görkezilýär. Täze önümleriň kataryna dep sewda nişanly içilýän ýogurtlar bar. Telekeçiler serge gelenleri ýylajyşgany injamlaryny ulanýan döwürwap tehnologiýalar hem de ekologiýa wagtda geçirilýän işler bilen tanışdyrdylar. Häzirki wagtda owa hojalyk işi urlugynyň göýük ekrançylyk, bagçylyk we gülçülük ýaly uğurlary işiň ösürilýär. Türkmenistanyň senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň Türkmenistany 2019-2020 ýyllarda sanly ykdysadyýat ösürmän konsepsiýasyny durmuşa geçirmekdäki mümkinçilikler bilen tanışdyryş serginiň esasy bölümleriniň biri boldy. Telekeçiler döwlet başlanymy tarapyndan öňe sürülen elektron senatyny döretmek hem de ösürmek boýunça maksatnamany durmuşa geçirmäge işiň oşurşdylar. Şuna ýokary netijeli ekologiýa taýdan arasy önümçiligi, ekli produklarda sanly ulgamy hem de tehnologiýa täzeliklerini ornaşdyrmaga uly üns berilýär. Fergide ýurdumynyň daşary ýurtlarda öndürilýän meňdeş önümlerden asla kem durmayan, hem de aljylaryň arasynda ul islegden peýdalanýan durmuş tehnikasyny, gaz hem de elektrik enjamlaryny, howur peşlerini, mikrotolkunly peşleri, smart telewizorlar öndürjüleriň diwarlyklary ünsüň özüne çekýär. Hormat prezidentimiň hut özüniň gollamagy bilen Aýdyň Ejeler hojalyk jemgyýeti innim önüm öndürilişiniň ýyllyk kuwatlygy 100 000 ýetirildi. 2020-nji ýyl boýunça durly ölçekde öndürilen zemin we tolkun brendli smart telewizorlarynyň sany 10 000 ýetdi. Elim brendli 65 düýmli, körpü brendli öýjükli telefon, milli brendli smartfonlar, uçgun brendli routerlar, şowly brendli monobloklar, öý hojalyk enjamlary, mulaýym brendli espresso wajylaryň önümçilikleri ýola goýulyp degişli işler dowam edýär. 2020-nji ýyly öndürilen LED lampalaryň jemi sany 1 milyondan geçdi. Aýdyň Ejeler hojalyk jemgyýetiniň Aşgabat şäherindäki şakamçatynyň düzümini elektrotehnikanyň tehnologik merkezi döredildi. Bu merkez ýokary derejeli hünärmenler tarapyndan dolandyrylyp, onuň esasy maksady ýurdumyzyň durly pudoklaryny hereket edýän idara kärhanlygynyň netijeligini ýokurlandyrmak, IT tehnologiýalar ornaşdyrmak bolup durýar. Akıllı enjamlaryň önümçilikleri we şol enjamlar dünýä bazaryna ýerlemek urunly üren uly kompaniýalar bilen hyzmatdaşlyk ýoly goýulýar. Hormat prezidentimiň belleşýäli daşary ýurtlardan ýetirilýän haritlaryň orun tutýan önümleriň ýurdumyzda öndürilmegi, diňe bir importyň möçberini adaltmaga mümkinçilik bermän, eýsem ýylaty uly islew bildirilýän haritlar bilen el ýeterli bahalardan üpçün etmäge mümkinçilik berer. Ören ýeri döwlet buýrmalarynyň kataryny Aşgabat Türkmenabad awtobanynyň Ahal welaýatynyň täze dolandyryş merkeziniň gurulşyny, Aşgabat sesiniň desgalaryny, hem de paýatymyzda gurmagyň nowatdaky 17-nji tapkaryny görkezmek bolar. Ulug logistika uğurly kompaniýalar öz gazananlaryny hem de mümkinçiliklerini görkezýärler. Bu ulgamda giň möçberli halkara taslymalaryny durmuşa geçirmek bilen baglykda olaryň işleri aýratyn ähmiýete ýa bolar.
Derya Plus Hocalyk Jemgyýetiniň bu sergide täze önümleriniň birini ködürlemegi uly gyzyklanma döretdi. Hocalyk Jemgyýetiniň Ýyly Derya adly suw gyzdyrjylarynyň önümçiligi ýoly goýuldy. Garaşdyrmamyň 30 ýyllygy münasibetli eşe gerdilen bu zawodda ýylly suw gyzdyrjylaryň 400 000 öndürilýär. Russiýanyň, Germaniýanyň degişli kärhanlary bilen hyzmatdaşlyk esasyny öndürilýän önümler ýokary talaplara dogry gelýär. Hemişe gözlegde ösün islegleri kanagatlandyrýan önümler öndürmekde ýezgiderli kämilleşmek Derya Plus Hocalyk Jemgyýetiniň üstünligini üçin edýär. Häzirki wagtda Derya Plusyň önümleri Russiýanyň, Özbegistanyň, Owganystanyň, Gazagystanyň, Gruziýanyň, Kyrgyzstanyň, Belarusyň bazarlaryna uly islegeýe bolýar. Türkmen önümlerini daşary ýurtly sarpejleriň isleginiň ýezgiderli artmagy ýöne ýerden näler. Çünki biziň ýurdumyzda öndürilen önümler hiliniň ýokurlygy, ekologiýa taýdan araslygy, bahatynyň ardanlygy bilen tapawutlanýar. Önüm öndürjilerimiz bilen hyzmatdaşlyk boýunça toplumlaryň alınıp barylýan işler Türkmenistanyň dürli ugurlardaky eksport mümkinçiliginiň ýokary depkine eýe bolýanyny örkezýär. Türkmenistanyň tebigy gurlarynyň esasyny ösdürilen himiýa önümçiligi bilen meşgullanýanlaryň sany artýar. Durmuş himiýa önümlerini mahabatlandyrýan diýwarlyklarym ünsüň özüňe çekýär. Telekeçilik mümkinçilikleriniň bu gedekki gözden geçirilişiniň esasy maksatlarynyň biri geljek uly tatlamalar durmuşa geçirmek üçin maýa goýumlaryny çekmekden ibaretdir. Bu ýerde halkyň sarp edýän haritlaryň öňürüşini artdyrmakda hususy pudoň mümkinçilikleri mörkezildi. Olaryň hataryny döwrüp egneşikleri, aýak gaplar hemde uly islegden peýdalanýan önümler öňürýän dokmaçylar görkezmek bolar. Bilim merstatlamalarının onlarçasyny durmuşa geçirýän telekeçilik mektebi, durly okuwlary, şol sany daşary ýurt dillerini öwrenmek, hemde kompýuter sowatlygy boýunça okuwlar guraýan hususy merkezler urduş diýwarlyň çäklerini Türkmenistanyň senagaçylar we telekeçiler birleşmesiniň agdalarynyň bilim mabatdaky işiniň mümkinçiliklerini beýan edýär. Telekeçiler hyzmat edişimde sewda ulgamlaryny ösdürmekde ýer maýa goýumlar amala aşyrýarlar. Ýylaty durmuş, mahabat hemde neşriýat hyzmatlarynyň giň görnüşini ködürleýärler. Senagaçylar we telekeçiler birleşmesiniň bu sergisi hormat prezidentimiň ýetgileri gollaw himaýetleri netijesinde ýol goýun telekeçilik işleriniň marşyndan kanagatlanýan telekeçileriň gazananlarynyň ýokary derejede digine şaýatlyk edýär. Munyň öz ýurdumyzyň garaşdygynyň 30 ýyllyk we beýtaraplygynyň 25 ýyllyk şelde merjen paýtatymyz Aşgabatyň 140 ýyllyk şanly feniler münasibetli üstünlükleriniň aýdyň beýanlar. Geňden ýaglandyrylan serginiň işlerinden döwletimiz tarapyndan berilýän uly gollawyň netijesinde hususiýetçileriň alyp barýan işleriniň diňe öňe ilerleýändigine göz ýetirmek bolýar. Bu bolsa türkmen işi urlugynyň barha artýan kuwatyny, ýurdumyzyň ykdysadytynyň döwleti değişli bolmadyk ulgamyny bar bolan ýegirdir mümkinçilikleriň durmuşa geçirilýändigini alamatlandyrýar. Bularyň ählisi hususy telekeçilik gollamak boýunça amala aşyrýan işlere we diversifikasyýalaşdyrylan netijeli ykdysadyet kemaly getirmäge gönükdirilen bu ugurdaky wezipeleriň üstünlükli çözülýän digine şaýatlyk edýär. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne amala aşyrýan şeýle işler bolsa, Mehriban watanymyzyň durmuşyndaky şanly fenilere ajaýyp sowat bolup, olar hormat prezidentimiziň oýlanşykly we öňden görjülükli siýasatynyň raýatlarymyzyň abadan bolelen we parahat durmuşyny üçin etmäge gönükdirilendigini aýdyň görkezýär. Asman modular öýüniň önümleri sergiýe gelenler üçin ajaýyp sowat boldy. Onu asman gülleri bahar tomuz toplamynyň gaýtalanmajak görnüşleriniň 38-i görkezildi. Halk seneçiligi amal haşam tırmotu bilen meşgul bolýan türkmen işi urlar birleşiginiň agdalarynyň işleri milli medeni mirasymyzy wagt etmäge ýardym edýär. Senagaçylar we telekeçiler birleşmesine geçirilen maslahatda esansy döwlet maksatnamalary ilkinji nowatda ýurdumyzda 2019-2025 ýyllarda durmuş ykdysadyny ösdürmek maksatnamasyny keskitenen wezipeler bilen maglykda ýurdumyzyň işi urlar birleşiginiň öňünde durýan wezipeler aral maslahatlaşyldy. Maslahatyň çäklerini oňatnyjlar Türkmenistanyň senagaçylar we telekeçiler birleşmesiniň durly ugurlar boýunça iş hakyndaky çykyşlary dinlediler. Hormat prezidentimiň hususy pudoň öňüne goýan wezipelerini durmuşa geçirmek, şol iri döwlet buýrmalaryny hemde maýa goýum taslamalaryny ýerine ýetirmek bilen baglanşykly wezipeleri, şunuň ýalam täze bazarlara çykmak babatyny telekeçiler birleşiginiň özara hyzmatdaşlygynyň meselleri we beýlekler aral maslahatlaşyldy. Türkmen haritlaryny dünýä bazarlaryna çykarmak, sanly tehnologiýalar ornaşdyrmak boýunça görülýän şäherleri bardy daýdyldy. Ýygnanynyň äklisi hormat prezidentimiz tarapyndan berilýän gollawyň döwletiň hususy telekeçiligi ösdürmek üçin döredýän amatly şertleriniň türkmen telekeçilerine geljegi ynam bilen seretmäge, watanymyzyň ykdysady kuwatyny, Mehriban halkymyzyň abadançylygyny ýokurlandyrmagyň hatyrasynä joşguly dekme çekmäge mümkinçilik berýär diýip nykdydylar.